Asyl şu tähet tutunmaklykdan eger menzur şu bolsa, türkmen toý tutjak bolanda tähet belläýilýär-de. Ohm eger şu tähet bellemeden menzur taryh bellemeli bolsa, honda bir munda bir müşkil ýok. Emma eger menzur şu tähet bellemeden palan gün nehis, hamana biziň ýolma taýfamyzda sekizini belleýär. Gaňyrma elligi bar, altysyny belleýär. Näme diýip? Şu ýolmalardan biri sekizine biri gidipdir, onsoň şoňa bet ittifak çykypdyr. Onam ýolmy taýpa şony belläpdir. Gaňyrma ýegelle altysyna birine çykypdyrlar. Onam şol gün hiç ýere çykmaly däden. Ýa her kim bir şo jüre bir waga düşýär, ittifak düşýär. Bir gün özüne belli etýär. Onam indi bir görmeli şuny yslam näme diýýär? Kuran näme diýýär? Onam bolsa Kuranyň maňa saňa berýän tälimi şi. Wa ma asabakum min musibe Febime kesebet eýdikum. Ol bir zat ki size musybatdan, kynçylyklardan, narahatylardan ýetýä. Şu nämeden? Febime kesebet eýdikum öz elliňizden, ýagny etýän günäňden şu bela başyňa gelipdir diýip aýtýar Allah Taala. O ýene bir aýatda gelýär, Ve ma asabeke min seýýe. Seň başyňa muşkul düşýärmi? Nirden? Femin nefsik, Allah öz bolup bersin diýýär. Bir tarapy gazy ki Kuran Allah Taala bizi rahnama edipdir. Muşkilatlar iki zindigide gelýä, şyň sebäbi näme? Meň günäm, seň günäň. Bu bir sebäbi. Ikirinji sebäbi ki muşkilat döreýä zindigide, o da şy ki Allah Taala meni imtihan etjek diýipdir. Ve lenebluwennekum hetmin hetmin bize Allah sizi imtihan etjek diýipdir. Bi şeý'in minel hawf entejik gorky bilen janyň hatara düşýä, malyň hatara düşýä, mugyýetiň hatara düşýä, adyň, abraýyň, din, yslam, diýanaty üçin hatara düşýä. Bişeý'in minel hawfi wel ju' we naqsin minel emwali wel enfusi we semerat. Pes wede Kuran sadaja şu iki däne tälimi berip du, ki biziň başymyza her bir muşkil ki düşýä, şu nämeden? Ýa imtihan şi, ýa bela şi. Imtihanlygy, hop bu dünýe mähelle imtihan. Bir wagt saglyk berýä, bir wagt alýa Allah Taala. Oglan uşak beripdir, alýa. Zenany beripdir alýa. Allah imtihan etýä. Belalygy näme bolýa? Meň bolup ýörşümden bolýa. Osam şu sadawada Kuranyň öwretýän zady şu bolandan soňra, osam bärde şu Kurandan haryç biz öz başymyza düşýän ittifakatlary, narahatlary muny çopanyň taýagyndan bilseň, gelniň aýagyndan bilseň, ondan soňra jawan oglanlar muňa şaňsy diýse, ondan soňra ýyldyzdan bilseň, Aýdan bilseň, günden bilseň, musulman dogan palan gün sähet ýa palan gün sähetde, şyň hemmesi bir agydeýi ki, Kurana, sünnete ters zat. Sahih Buharyda biz okydyk. Pygamber aleyhisselam bir ýerde gijede gijeleşýärler. Ozam soram daň atýar, zat etýär, ýagyn ýagýar. Pygamber aleyhisselam şonda aýtdy diýýär, her kim şeý diýip aýtsa, ki palan ýyldyz sebäpli binew-i keza gelýär hadysda. Palan ýyldyz sebäpli ýagyn ýagdy diýip aýtsa, He, palan ýyldyz şo sebäp boldy ýagyn ýagmaklyga, onda şol adam ýyldyza imany bar, Allaga imany ýok şoň diýipdir. Emma her kim aýtsa ki Allanyň fazly keremi bolup ýagyn ýagdy diýip aýtsa, fazly rahmaty boldy diýip ýagyn ýagdy diýip aýtsa, onda şo bendäň Allaga imany bar, ýyldyzlara şol kafir diýipdir. Ozam şybarahym şuny sadaja şonuň düşünmeli. Şol ýyldyzlaň hakynda zeýif-zeýif hadyslar bar. Ki palan ýyl, palan gün palan gitseň palan bolýar, palan ýyldyz palan ýerde palan bolýar, palan gün sähetde, palan gün kän hadyslar başlady. Ozam Molana Imam Rabbani rahmetullahi aleyh ýaňky Mektubat Imam Rabbani'de şuň üstünde gürrüň etýär. Onda aýtýar, şu hadysdan hiç haýsy gabyl etibar däl. Belki sahih hadis şuň hakynda näme diýýär? Kullu ýawmin mubarakun. Hemme gün mubarek. Men eger Mekgede bolup da şo taýda günä iş etsem, şo gün maňa namubarek bolýar. O-da musulman doganma şu agyda ki palan gün sähet ýa palan gün sähetde şu bizi Alladan daşaltýan ata. O näjire? Men maşyndan ýykylýan, motordan ýykylýan, musybat düşýär, muşkulat düşýär, nämeden şirin? Ýa imtihan ýa bela şi. Hop bela bolsa ki Allah Taala meni bir zada motiwasiýa etjek bolýar-da, eý aman Allahu şu bolup barşyň ugurdy. Gawyň ugurdy şi. Bir zada motiwasiýa etjek bolýar, mende näme etýär muny? Oklap görýän, o ýyldyzyň üstüne, palan ýyldyz palan ýerde demişdik. Ýani mende tagsyr ýok. Palan gün sähet dämişdik. Ýok babajan, sen bolup bersiň sähetde. Palan gün hemme gün sähet. Sen bolup bersiň sähetde bolanda şu muşkilatlar gelýär.